Muqam dolar yürege, o vaadlar sağlaşanına, şatlık iner kurunu, o vaadlar sağlaşanına. Sağda var bir de o vaadi, pederlerin kuvvati, vasıplanır, yurt şöhratı, o vaadlar sağlaşanına. Zergadın zergar biler, sahna açın bağışı gelir, arka dağlı il bilen, o vaadlar sağlaşanına. Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, qadirli aydymsa söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o wagtlarymyzy, aqballarymyzy sağlaşdyran, bize medeniýetde sunwatda halipa bolup duran, halipa arkadamyzy ak ýüregimizden alkyşaý diýär. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ediz arkadamyzyň dünýäni soluk, dünýä görülelik alyp barýan beýgi işleri, elmidama ulary waşyklara wetsensin. Ediz arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmaň watany bilen ajaýyp elimizde bagtyar türkmen halkymyzy gowy günlerden, toýly günlerden, bagtly günlerden ýetirsin. Näme ile şer hormatly müşahiçler, şeýle ýaşy arzuwlary bilen Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan türkmen watyle ýaýlymyzyň şeýle-de Ediz arkadamyzyň saýasynda Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat medeni diýinçi merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän o wagtlar sağlaşyna 70-myň buňky sanyny bir döwrümizde dinleýijiler tarapyndan, halkymyz tarapyndan gyzgyn söýgü ile dinlenilýän aýdymçylarymyzyň ikisini çağırdyk. Elbetde olar bugun gepleşigimizde o wagtlar sağlaşyp siz üçin enelerimiz hakyna, bir dünýämiz hakyna, mehriban arkadamyzyň beýgi işler hakyna, halipalarymyzyň dörejiligininden bir näçe aýdymlar siz üçin ýerine ýetirerler. Şoň üçin Türkmen watyle ýaýlymyny o wagtlar sağlaşyna gepleşigimizden ahir neçeni bizi bilen almaňyzy haýyş edýär. Näme mehriban ile şer hormatly müşahiçler, ädir aýdymçylarymyzy aglan edip sahnamyzda çağırmadan öňürti bu ýerde bir sadyny dostlarymyz bar. Olar bilen ädir sizi tanış etmek isleýär. Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asr wäkilçiniň ýeňjisi Ediz arkadamyzyň şaher paýynyň eýesi sadyny dostlarymyzyň biri Atajan Eýubow şeýle-de saksofon saduralyny zehinli sadyny dostlarymyzyň biri Wepa Meredow şeýle-de ýaş kompozitor sadyny Pelwan Hojaniyadov şeýle-de klarnet saduralyny aýdymçylarymyzyň owadan aýdymlaryny bir klarnet saduralynyň hoş owady bilen hatam bir bede berjek sadyny dostlarymyzyň biri Timur Umirov şeýle-de zehini sadynylar Mehmet Nazar, Muhammed Nazarow şeýle-de Döwran Oradow bugun biziň gepleşigimizde. Mehriban ile şer hormatly müşahiçler, o wagtlar sağlaşyna gepleşigimiziň bugunky sanyny o wagtlar sağlaşyk aýdymçy dostlarymyz durdy şeýle-de Ahmet Atajanowy sahnamyzda çağırýar. Ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Evet, ornuňyza geçip bilersiňiz. Ene mehriban ile şer hormatly müşahiçler, gepleşigimizde hormatly mehmanlary durdy şeýle-de Ahmet Atajan ýigitler biz siz gepleşigimizde hoş gördük. Sağ ol bey Murat. Bizem özümizin bir faýlama aýdymlarymyzy, halipalarymyzyň haýlama aýdymlaryndan getirdik. Halipamyz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Şu ilimiz üçin, ýurdumyz üçin tutýan beýik işler elmidama rowaj alsyn. Köp sag bol durdy, arzuwlaryň hasyl bolsun. Ne Ahmet Atajanowyň kalbyna weslen ağ arzuwlaryny, buýtançly süýji arzuwlaryny dinläsmede gelýär. Ahmet, o wagtlar sağlaşyna gepleşigini çağırana köp sag bolsun maýdýam. Menem şu pursatdan peýdalanyp hormatly arkadamyna köp sag bolsun maýdýan. Hormatly arkadamynyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Il ýurt bähbet alyp barýan işlerinde de elmidama rowaşyklar arzuw edýän. köp sag bol. Ahmet durdy, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi ýigitler durdy Ahmet tebigatyň gödelligi şahiri, bagşyny, sadanyny, joşurya, alhamlar täzelenýär, alhamlar joşupdur. Şu adam joşupdur, Murat. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine mehriban enelerimizi bir wasp edip, bir gowy aýdym aýtyp bersek. Iki bol bile ýerine ýetirjek. Yo, her ýerimiz aýratynlykda. Onda ýigitler aýratynlykda bir enelerimiz hakyna owadan aýdymlary bir ýerine ýetirip beriň, sonra gepleşigimizi söhbetde şygartyp dowam eder. Ilki Oyundan başlayalım. Onda durdu, sahnamda çağırıyor. Baş egip
deniz saldı mehriban neler idile neler Sidi mehremliği berenler tamri mehriban neler idile neler Sidi mehremliği berenler tamri mehriban neler idile neler mehriban neler idile neler Arka dağımızın hormatı size Has bilinti bugün sarpası size Arka dağımızın hormatı size Has bilinti bugün sarpası size Ömrülür koşulsun ömürlürümüze Mehriban neler idide neler Ömürler koşulsun ömürlerimize Mehriban neler idide neler Mehriban neler idide neler Gerçekleri idi neler ya Devletliden devlet gelyenler ile Türkmenin devleti doğamat doğam Enelin sevgisi yürüktüm adam Türkmenin devleti doğamat doğam Enelin sevgisi yürüktüm adam Mehriban neler idile neler Arka dağımızın hormatı size Has bilinti bugün sarpası size Arka dağımızın hormatı size Has bilinti bugün sarpası size Ömürler koşulsun ömürlerimize Mehriban neler idide neler Ömürler koşulsun ömürlerimize Mehriban neler idide neler Mehriban neler idide neler Mehriban neler idide neler Mehriban neler idide neler Yatlasın kevemin kavgın kucağını Çağıgını bulup yaşasın geliye Yatlasın kavgınacak tamdır çörüğünü Halalıktan dolup yaşasın geliye Yatlasın kavgınacak tamdır çörüğünü Halalıktan dolup yaşasın geliye Parmağına vurup anaca işerdi sapan zara Sallanacak bağını parmağına vurup anaca işerdi sapan zara Ukuzu geceler bağlasın uğra Hudilerine singip yaşasın geliye Ukuzu geceler bağlasın uğra Hudilerine singip yaşasın geliye
Mehrinden kanıp yaşadım gelýär. Söýülüp gelseyim yaşadım gelýär. Mehrinden kanıp yaşadım gelýär. Söýülüp gelseyim yaşadım gelýär. Seninki bolsun, zeminin var guli seninki bolsun. Akmayılı yollar seninki bolsun. Yoluma gül düşer, yaşadım gelýär. Akmayılı yollar seninki bolsun. Yoluma gül düşer, yaşadım gelýär. Sapağın zara sallaşık bağını barımın uğra alaca işerdi sapağın zara Uykuzu geceler bağlasın uğra Hudülür sınıf yaşadım gelýär. Kebemin mehriban perdendi bolup söýülüp gelseyim yaşadım gelýär. Mehrinden kanıp yaşadım gelýär. Söýülüp gelseyim yaşadım gelýär. Mehrinden kanıp yaşadım gelýär. Söýülüp gelseyim yaşadım gelýär. Söýülüp kemseyip yaşadım gelýär. Indi yigitler getmeşigimde söhbetleşip arkaly dowam edeli. Sowaly kiňde de degişli. Näil insanlar muman berýän sowalym erkek kişilere, yigitlere degişli. Näil insanlar nähil pursatlarda hiç wagt mähremätäçlik çekmeýärler diýip pikir edýär. Beýmurat ştoraňa bir şeýlere jogap beresim gelýär. Her zadyň öz mehri bar. Kakan mehri bir başga, ejen mehri bir başga. Çağıran mehri bir başga, yarın mehri bir başga. Ýöne ýere diýlenok, ejen orny hiç kim tutmaz. Şu ene mehrini hiç bir wagt ýerini tutmaýar. Şoň üçin enesiniň mehrini, ejen mehrini duýup bilýän adam başga mehri küýtemäýär kädiýän men. Ahmet Ravi'yle şarş sözüm bilen studiyalardan ya toy bayramdan ya da gelgen qyydymdan çyksa. Näil fursat ýa-ni. Bar ýa-da ulan alýanlar. O, ýa-ni durdy enelerimin mehri barada gowy sözler aýtdy. Ene hormat arkadaşymyň ene tagdym mukaddeslige tagdym diýen kitabyny şeýle jümle bar. Cennet ejelemediň aýagynyň astynda diýilýär. Hakykatdan ene mehrini tutjak, başga mehr ýokdur diýip pikir etdim menim. Ene men bir gaýperdendim dünýä ýyny gyýjagasyň kaka diýen sözleri bir hassa bir ruhlandyrýar, bir käwatlardan çakyrlap gülüp kaka da diýip şey men oýnajak boluşlary ady şol hassa bir gözüňe şo wagtlar bir buýsanyşly ýaşlar getirýär. Menim şu gyýperdendi bolan insanlar hiç şeýle mähremätäçligi ýokdur diýip pikir edýär. Akbal hemişe bizi ejelerimizden, enelerimizden, gyýperdenlerimiziň mähri bilen gurşap dursun, öýe ojoklarymyz abadan bolsun. Hemişe maşgalaňyzda ogul gyýylaňyzyň gülük sesleri,
ojuňyzy beýdäp dursun diýip tüýsüremeden arda bolýar. Gepleşigimizde ýene bir sowal, soňundan siziň ýerine ýetirmeňizde bir aýratynykda ýene de ajaýyp aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam eder. Sowal ikiňizde de degişli. Aýdymsa haýfy derdiň dermany diýen sowaly nähil jogap bererdiňiz? Durdy. Ine ata-babalarymyz aýdypdyrlar, aýdymsa nuň derdiň dermany. Aýdymsadyň çalt içki dünýäňe şu aralaşmak käfiýeti bolanlygy üçin ol ähli dertler unutdurýar, ruhuň meýgeldi, bir galkyndyryar. Gala bersede ata-babalarymyzdan galan bir emma, ýagny çağı gyzamyk çykarsa şu dutar çaldyryp, dutaryň owady bilen bir emetipdirler. Şol ata-babalarymyzdan galan bir emde. Olam elbetde şu dutaryň owadynyň sadynyň gudratyny görkezýär. Men näçe düşünýär. Düşnükli. Ahmet siz näýle? Hakykatdan aýdymsadyň gudraty üýtgeşik. Aýdymsad bar ýerinde men pikirimçe hiç ýeli dert ýokmuka diýen. Birinjiden aýdymsad parahatçylygyň, asudalygyň, toý tomaşaň bar ýerine ýanglanýar. İkinciden hem sad dinleýän adamyň näli gaýgysy aladasy bolaýsyn. Şol aýdym şoň ýüregine bardymy? Şo wagt bar gaýgy aladasy undurýar. Düşnükli. Özüň şular ýaly pursatlara gabat geldiň. Elbetde. Onda sadyň bir öz bolşly, gudraty, güýji, jadysy bar da. Düşnükli. Islenip ýurduň sunwatyny ilki bilen nämesinden tanap bolýar diýip pikir edýär. Durdy. Elbette milliliginden, milli ähengenden, şo ýurduň saat guralyndan, her ýurduň öz aýdymlarynyň şiireti bar, öz heňi bar. Tapawutlygy bar. Düşnükli. Ahmet? Hawa millilik ilki tanalýar. Aslında da her bir ýurtlar tapawutlanýan olaryň millilikleri. Ondan başga da edim gylymlar bolup durýar. Milli eşikleri, tagamlary, heňleri, Türkmen sunwatynyň, Türkmen milliliginiň hak howanlary, gahrman arkadamyň tagallasy bilen biziň gadymy däp desturlarymyzy täzeden dikeldip berdi. Olam biziň medeniýetimizde täze öwüşbün berdi. Şo medeniýetimizde gaýtaryp beren hormatly arkadamyza da köp sag bolsun maýdan. Hormatly arkadamyň jan sag bolsun. Köp sag bolun. Arduwlaňyz hasyl bolsun. Ýygyderli bir kısan aýdym ýerine ýetip berersiň. Halipalan dörejiliginiň. Näil aýdym aýdyp bermekçi durdy? İlki bilen öz toparymyz bilen döredön täze ýatmy diýen aýdym aýdyp bereýin. Ýygynden Türkmenistanyň atgalan artisti Halipa Bagşy Nuriyat Tokaýewiň ýar diýen aýdymny bilelikde aýdyp berdi. İkisini bilelikde. Ahmet siz näil aýdym? Men ilki bilen Türkmenistanyň hormatly İlyas Uluty Halipamy Ataýerli Garyag diýiň Älen Moşar diýen aýdymny. Oňa ýedinden şol aýdymyň dipkinden Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraberdi diýiň bir ýerine ýetirýän bir aýdymny aýdyp bereýin. İkiseme çekuly ýokardan aýdylýan aýdymlar eken men başararsyňmy? Synaş gören öz başardymdan ýerine ýetirýän. Onda mehriban ýeşler, hormatly müşahitler, ilk häzir durdyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar ediň. Salalyň ýygynyň Ahmet Atajanowyň ýerine ýetirmegine Halipalan dörejiliginiň ikisini ajaýyp aýdym ediň. Salar soňam gepleşigimizi söhbetleşip arkaly dowam eder. Diňläp, diýinçalaň, lezzet alın. Sana bu gözlerim yatmy, sözlerim yatmy, niyazım yatmy. Ayday mana gözlerim yatmy, sözlerim yatmy, niyazım yatmy. Ayday mana gecelim yaltısı yeter haberim alsam gönlümün cana buzlu yapraklı kış geçerinde çığlı yaralar yüreğim diler yüreğimde acı yaralar halim enne sana aydılmadık sözler halim enne yetirmedik seninle geceler karaşınan günler yakar beni sana bu gözlerim yatmy sözlerim yatmy niyetim yatmy
meni sana bu gözlerim yatni sözlerim yatni inni özüm yatni ayday mana gözlerim yatni sözlerim yatni inni özüm yatni ayday mana Ay berekeler. Yardan senin adını ağlayırım en yar yar Ağlam çiğir bağrını dağlayırım en yar yar Var canım sevdiği mahmum sen yar yar Aşıkların arzuvi mahmum sen yar yar Var canım sevdiği mahmum sen yar yar Aşıkların arzuvi mahmum sen yar yar Sen lezzetli dahana aslanı mıdır yar ya Şehtu mıdır şeker mi yaban mıdın yar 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 divanların gelir misin yar yar Molla tahir adımı bilir misin yar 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 divanların gelir misin yar yar Molla tahir adımı bilir misin yar yar Bilir misin yar yar Bilir misin yar yar Yine göktü elem koşar doğullu Ağıllaşıp kalır geçti üstüne Yine başım aşağı geldi Çıkabilmen yatlamanın aslında Bir yaşıl, bir sar, bir ağ Ölüm uçur yaşımın yolu ise Görüptün sen bizi bunu geçer Şol dilberin toylu batı yalıysen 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 Yalıysen
Geçip var yar aylar, kışlar, yazlar. Yine bakar sepeleyer çağbasın. Hay sıyana alıp gitti akarlar. Kanatına şol dildarın ağmazan. Bir yaşıl, bir sar, bir ağ. Ölüm koşar yaşamın yolu ise. Görüptün sen bizim onu küçük. Şol dilberin toylu bas yalıysa, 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 yalıysa. Bilmer bugün bu çal sepen başıma. Ak karların ak geledi kaçtı mı? Yanıp köyyen kursuğuma düşme. Yine köde sevgi köde düştü mü? Bir yaşıl, bir sar, bir ağ. Elim koşur yaşamın yolu ise. Görüptün sen bizim onu iki çöl. Şol dilberin toylu bas yalıysa, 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 yalıysa. Şol dilberin toylu bas yalıysa. Ben seni seyyarın ovudun dilber. Ödülsen elemin gülgün şosanlar. Ölsem de men senden yüzüret dilber. Ön yılla doymarın mahmal sesinde. Yalgarsan bu dünya sazlar karagöz. Var gülsen bu dünya yazar karagöz. Ah yar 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 hey. Senin neşizizin azar karagöz. Azaplar doymuyor pegulisi. Yetebilmen yarım ağırdır halim. Kamayınır bu künlüm keştarık balım. Maksadım maradım ardu hayalim. Erermen haka aşık yalvarmasan mı? Sana yakın yolumdaş ollu lelem. Rakiplerim günü hoş bollu lelem. Ah yar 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 hey.
sen börkle sen susana sen Yalvarsan bu dünya yazar karavun Bar gülsen bu dünya sazar karavun Ah yar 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 hey Seninle çizizim hazar karavun İzhaplar doymu yok be bulisi Teyitler yerine yatıp veren owadan aydymlaňyz üçin hoş alamady biler ýa. Sağ ol. Ýani Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Atagelli Garyadyň yerine ýetiren älam oşor diýen ajaýyp aydymly Ahmet yerine ýetip berdi. Tuğlama arasynda käbir sesinde Atagelli aga meňdetmeleňem barekden yerine düşen aydymlar sesiňe gelişýär diýip pikir edýär. Ýani durdy Türkmenistan atgadan artisti Halipa Nuriyat Toqqaýewiň ýar diýen owadan aydymny ýerine ýetirip berdi. Ne gepleşigimizde tökotlaşyr kal dowam edelim. Näil pikir edýäňiz? Näil denanlary iň bagty denanlar diýip hasap edýäňiz durdy. Çyn ýürekden söýleýän denany iň bagty denany diýip hasap edýän. Indi ejesi ýa kakasy ýa bir öz hoşsarlary, çağalar tarabyndan denanyň söýülmegi bir adat ýagdaý. Ýöne öz ýigidi ýan ýoluş tarabyndan söýleýän denanyň durmuşam özüm owadan bagty bolýam diýip hasap edýän. Düşünipli. Ahmet Ýylgyrýan bolýan denne başga jogap bar edýän. Öz durmuşyny, ýan ýoldaşynyň durmuşyny ýagtyrýan denany, baýyn enesini öz ejesi ýaly söýüp we söýdirip bilen denany bagtda denany diýip hasap edýär. Bagyt hiç birimizden daşlaşmasyn, o jogaplarymyzy, denanlarymyz, ejelerimiz hemişe bedäp dursunlar, özleriniň ýyly mähirler bilen şoýup dursunlar. Ne gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizi ýene bir aýdym bilen dowam edelim. Soňra ne köne sözler sahypamyzda Kerim halydan elen sowallar bar. Şol sowallary size ýetirmekçi. Mehriban ýeleşler, hormatly müşahidler, diňler, diýinjalyň, lezzet alyň. Utanjura durma gele yanıma Şulaydım eydizimlerim ardına Geceler günnilerine düşen yadıma yadıma Nerede dep durmağı sana yaraşma Özgü bilen durma sana gelişmedi yanaşma Sana yaraşma Gelindi mingdeyen gülüm Ömürlük bolmajak ýaly sen maňa Iň soňky sözüm aýdan, iň soňky sözüm aýdan Men sana Näde dep durmagy sana yaraşma Özgü bilen durma sana gelişmedi yanaşma Sana yaraşma
sana yaraşma, sana yaraşma. Gözüm düştü dünya gıydın özüme, ananlar öpseyen sözüme. Aşık oğlun ayda, aşık oğlun ayda, sen özüme, özüme, özüme. Ne dedip durmalı sana yaraşma, özgü bilin durma sana gelişmedi yaraşma, sana yaraşma, yaraşma. Sana yaraşma, sana yaraşma. Ne dedip durmalı sana yaraşma, özgü bilin durma sana gelişmedi yaraşma, sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. سيوين مقامي سيوين بصاغي yürekler eredir kıyılarım nedi kıyılarım nedi kıyılarım nedi sevim ovadi kıyılarım nedi sevim ovadi yürekler eredir kıyılarım nedi kıyılarım nedi. Nedim beni bakan kıyılar bindi diyemedim. Aşk odunu yakan kıyılar duşum sevgisi adına. Altı yarım alıp elin mail etti ödene. Kaş güllerim ötüp gitti duşum bakar yadına. Kaş günlerim ötüp gitti, kaş günlerim ötüp gitti duşum bakar yadına. Kıyılarım nedik sevim ovadi yürekler eredir kıyılarım nedir kıyılarım nedir. Kalbesinin ovalarım bağışlasam yarını. Ter gülürdün çemin boğum barsam yarın yanına. Ay görkünü gözüm düşüp koşulsam o badına. Şayet bolsa terbe güller merin sevgi sadıma. Şayet bolsa terbe güller, şayet bolsa terbe güller merin sevgi sadıma. Kıyılarım nedi sevim ovadi yürekler eredir kıyılarım nedi kıyılarım nedi kıyılarım nedi kıyılarım nedi. Merhaba ilaçlar, hormatly mujurçylar, owadlar faýdaşan ahly ýetmişigimizde köne sözler atly sahypamyzy Ahmet Atajanow şeýlede durdy bilen bilelikde dowam edýär. Ýigitler gepleşigimizi ýazarlaýansyňyz, görýänsiňiz diýip pikir edýär. Ýöne onu da bir ýatdaş geçelim. Köne sözler atly sahypamyzda ýadyr gadymy ata-babalarymyzdan
Gadymy türkmen sözleriniň manysyny çoň düşünmek maksady bilen ya yerine ýetiren türkmen halk aýdymlarymyzda nusgawy şahyrlarymyzyň sözlerini dören aýdymlarda gadymy türkmen sözlerine gawat gelmek bolýar. Ýani şol sözleň manysyny özümiziň siziň şu portatda bile tomaşa edip oturan aýdymsa söýjülerimiziň çoň düşünmekleriniň maksady bilen köne sözler sahypamyzda wagtlar sadaşyň akıtlaşymynyň 4-nji mewsumyna girdik. Kahraman arkadamyzyň şahy adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar Talebi şahyr Kerim Halli Ferita bize sowallaryny ýolladylar. Hödürlenjek sowallaryň 4 san jogaby bolar, ýöne şol 4 jogabyň içinde biri dogrudur. Iki bol bir jogap tapsaňyz bolar. Ya aýratynykda jogaplar her kim öz pikir bilen haýdy jogaby dogry diýip kabul etseňiz şol jogaby saýlap bilerdiňiz. Sorawam? Yo düşdükli. Onda ilkinji sowala ýeçeri. İlkinji sowalymyz şeýle. Biwatch sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar akyllar, ýaşuly, ugursyz biderek adam, ýaşy. Magtymul Pragynyň daşula goşgusyny şeýle setirlere gawat gelmek bolýar. Gümra bolup ýol ýitirdim, oturdum biwatchlar bilen ýa. Gepleşigimiň geçenki sanlaryny şu sowaly gepleşigimde ýelen aýdymçylary da hödürläpdik. Biwatch sözüne köp aýdymlarda, goşgularda gawat gelmek bolýar. Näme pikir edýäňiz? Haýdy jogap saýlaýan, Ahmet. Biwatch dedi, näme manyny aňladýar? Ýene ýanky söz gaýtala. Gümra bolup ýol ýitirdim. Oturdum biwatchlar bilen. Akıllarlar, ýaşuly, ugursyz biderek adam, ýaşy. Ugur ýitip nire var? Akıllarlar bilen, ýaşulylar bilen, ýaşy bilen, ugursyz biderek adam. Ýol ýitiren adam, Ýaşuly. şeýdi pikir edýän. Gümra bolup ýol ýitirdim. Şolara sataşyp ýolumy ýitirdim. Oturdum biwatchlar bilen. Ýaşy ýitýär. Ýaşyda sataşdan ýolumy ýitirip bilerdiň şeýle. Oturdum biwatchlar bilen ýaşy. Uğursuz biderek adam bilen ýoluň ýalňyşyp bolýar bolýan. Näçe ýaşy saýlan? Ýaşy ikän ýol bilen ok. Uğursuz biderek adamam Bilen okda. Yo ýalňyşdyryp bilýär. Ýaşy ýitlen ýoluny bilýänem bar. Amma haýtlar. Haýdy jogap saýlaýan. Durdy. Ýa ilk Ahmet saýladym. Sene pikiriň aýdy. Kelben şu. Haýdyny has ýakyn orýa. Ýene 5 sekund wagtymyz bar pikirlenme Ahmet. Jogapla. Gümra bolup ýol ýitirdim, oturdum biwatchlar bilen. Men düşünşümçe goşgyň manysy. Ýok. Şolara sataşyp ýolumy ýitirdim, şolar bilen oturdum, şolara sataşyp ugurumy ýolumy ýitirdim diýen many çykarýan meni. Bolany bar, meni näme ugursuz biderek adam alaýyn. Durdy. Menem şonu ýek bolar. Şonu durýarmy? Ahmediň saýlan jogaby ýalňyş şolda näme? Menem ýalňyşdym. Yo, men onda näle şu hälemler şu ugursuz biderek adam şom kadýar. Şol adamy ýolun araşdyrýar biler. Biderek wagtyny biderek tarif etdirýärler. Şo jogapda da galýasam, mehriban ýyleşir, hormatly tamaşaçylar. Ahmet bilen durdyň saýlan jogaplary bir. Jogap dogry-my? Berekeler. Jogap dogry. Ugursuz biderek adam. Endik sowalymyz jilwe sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar näme keresmi? Alady, öýkökini, hile. Mehmet Welkeminanyň ak meňli goşgusyny şeýle setire gawat gelmek mümkin. 100 000 jilwe bilen kylar sen mäkem diýär. 100 000 jilwe bilen kylar sen mäkem. 100 000 jilwe bilen kylar sen mäkem. Ne goşgy gyza başlanýar. Aýdar ak meňli goşgusyny. Näme keresmi? Alady, öýkökini, hile. Şu hilem kadi ýotýar. Mene hile. Jogap saýlan. Durdy. Hile? Mene hile. Hile. 100 000 jilwe bilen kylar sen mäkem diýen goşgyda gawat gelen jilwe sözi hile diýen manyny aňladýar diýen jogap saýlan. Seýlemi? Jogap ýitgen okda. Öýkökine de bar. Şoda. Yo öýkökine kimden öýkökine? Näme keresmi? Aşyk. Hile diýerler. Hile de alýasyn. Hile.
Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar. Ahmet Atajanov, Durdiyev, Kerim Halifoň bide ýollan sowalyna jilwe sözi. Näil düşünýägen, näil many aňladýar diýen sowalmyda hile diýip dogry jogap berip bilmediler. Olar ýalňyşdylar. Hatta dogry jogap näet keresmi. Gynanmalar, indi jilwe sözüniň malygyny düşünüp. Jilwe söz näme manyny aňladýan eken? Näet keresmi. Indik sowalmyda geçelim. Anjaýyn sözi näme manyny aňladýar? Owadan başarjan öktü mehr madama. Mätäjining mehr malan ýar goşgutyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Anjaýyn görmedim ähdi we pani bir wesile bilen ýagy bolan ýar. Ýagy bolan näme? Ýagy. Ha, ýagy bolan ýar, ha? Nala ýa-da şahy. Anjaýyn görmedim ähdi we pani bir wesile bilen ýagy bolan ýar. Şu anjaýyn sözi näme manyny aňladýar? Mudama. Turdyk. Madam. Sonra alyasın. Näçe başarjan öktü ýa owadan Madama görmedim ähdi we pani. Anjaýyn ýa. Şu anjaýyn görmedim. Anjaýyn görmedim ähdi we pani. İkinci setiri? Bir wesile bilen ýagy bolan ýar. Sen mehri sayla. Yok, madama şol. Mehr bilen ýagy bolup bolýar ýa madama. Madama. Sonra sen Ahmet Sen saylay mehri. var ýalňyş şertler. Şonlara mudama saylarlar. Madama. Ikiňe de madama. Ene mehriban ileşler hormatly mujyslar ýöňünden sonra sowal ýetgediňizde tam jogaplaňydy. Yok. Yok, şonda galyapsam, ne mehriban ileşler hormatly mujyslar Ahmet bilen durdy. Ilkinji sowalmyda dogry jogap berdiler. Ikinji sowalmyda ýalňyşdylar. Ene ikinji sowallarga ýalňyş jogaplaryny ene üçünji sowalda gaýtaladylar. Jogap näme dogry? Başarjan öktü diýen manyny aňlady. Diýany ýok, indik sowalmyda geçelim ýetler. Başarjan. Kuyon sözi näme manyny aňlady? Jogaplar aw, käkelik, namar, towşan. Kuyon diýip gadymda bir janlaryň atlandyryşy. Şu ýerde aw, käkelik, namar, towşan. Ýeňillige deýin aw bilen namardy aýraly. Käkelik ýa towşanna. Goýberenne kuyon ýydan ýylayan, ýa magrubynyň gödeli goşgutyny şeýterlere gabat gelmek bolýar. Kuyon sözi näme manyny aňlady? Aýda namarda aýyrdy. Aýyrdy gowady da ýeňillik. Bu edep bir ýalňyş. Käkelik. Käkelik. Sen Käkelik. şonda galýapmy? Näçe towşan zaýlandy? Towşan dağdy, näme işledin? Towşan. Ýaşaýa dağdy. Yo, dağdy ýa-sana. Dağdy towşan ýok. Dağ towşan, çöl towşan nibeş tamam. Olama ýa. Käkelik. Şu towşan. Käkelik. Käkelik. Dağda miyem. Indi we ýene orada okat bereň. Goýberenne kuyon ýydan ýylayan, Dogry jogaby? siz bilmeli. Bu şu gedek herimiz birden saylarlar. Owa dogry jogap bilen. Seni gaýsyny saýlaçak? Towşan käkelik. Durdy towşan zaýlayan nidaýan. Ýa käkelik diýdim. Käkelik diýdim molin. Indim towşan ýalap bolupdy. Towşan ýalapdy. Barmanna mümkin men tedi pikirňizden däňdirjek bolýandyr. Ýalňyş jogaby golaýla diýändir. Ýalňyşsam mene käkelik diýjek. Ola menem towşanyna galaýyn. Towşan. Haýtam bolsa birime dur bilerler. Onda mehriban ileşler dördüncü sowalmyda jogaplar üýtgedi. Ahmet Towşan durdy käkelik diýen jogaplar saýladylar. Jogaplar haýsy dogryka gelin beredelim. Towşan diýen o manyny aňlady ýa. Ya bäde şükür beýgen bu durdyň üçin ýapjak bolmaz. Kim sen gepleşiňiz öyle bir bätleşip durdy. Söyleme. Onda başlaýas. Indiki sowalmyda geçeli. Indiki sowal Zeneftan sözü näme manyny aňlady? Göz, saç, alkym, doduk. Seyit Nadar Seydi'nin ahadar olur goşgutyny şeýle fetirler var. Zenef dağının alma levlerin şeker her kim onun dağısa atibar olur diye. Şu fetirdäki Zeneftan sözü näme manyny aňlady? Göz, saç, alkym, doduk. Durdy, aýda jogap. Doduk. Doduk aýdym. Alkym. Bolýar şonda alýasmy? Ha. Mehriban ileşler hormatly mujyslar, owallar saatlaşyna etleşimizde köne sözler sahypamyzda bu sowallarga jogaplaryny aýratynykda boldy. Ahmet
Alkım diyen jogap aýlady, durdy dodok diyen. Jogaplan haýdy dogry kamyakrbanylaşlar, dogry jogap. Dodok däl alkım. Alkım. Berekella. Ahmet tolaba girişip uradın ha. Baştan giderler. Indiki ahirki sowalmada geçeli. Şahir Zelili'nin menin goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek mümkin. Dadyma yeten ýok, men kılsam haray, onun üçin telbe bolup men geday diye. Haray sözi näme manyny aňlady? Kömek bolluk, nalamak, ağlamak, gaharlanmak. Dost haray islap geldim de şu günden. Kömek gollu. Ahmet şorda kömek gollup seni haray isläp geldim. Okyan, desanlarda, Yok. erteklerde, goşgularda, Nalamak. şo nalasy. Haray sözi nalamak. Nalak geldim yani. Derdim aýtmak geldim. Ya olmada kömek golluk islap geldim. Durdy. Neden kömek gollu? Ahmet Nalamak. diyen. Ağlamak kavat gelen nokta. Haydi jogap. Nalamak da var ya. Nalamakda alýar. Ene mehmaniyleşler ahirki sowalymyzdaky jogaplarym ýene-de üýtgedi. Durdy kömek golluk diýen jogap aýlady. Ahmedem nalamak diýdi. Jogaplan haýdy dogry. Jogap bu ýerde durdyň saýlan jogaby dogry çykdy. Ne ýigitler köne sözler sahypamyzda Şahir Kerim Halifiň ýollan sowallar şulardan ibaret. Gynanmalar, men gepleşiň başynda daýdandyryn bäýerleşikler, bireklerine utjak bolup durmalar, esas maksatymyz gadymy sözleriň manysyna düşünmek. Bugun bir näçe gadymy türkmen sözleriniň manysyna ýyleşýärmiz bilen bilelikde düşündik. Gepleşigimizi aýdymlar bilen dowam edelim. Näle aýdym ýerine ýetirmesi. Ben halifalaryň dörejiliginden ynjytma diýen aýdym aýdyp berjek. Eýdinden. Benim halifalaryň dörejiliginden ak kuşlar diýen. Onda bu aýdymlary siziň ýerine ýetirmeňiz, o wagtlar sadaşyny atly ýetişimizde tomaşa edip oturan dinleýijilerimiz, tele tomaşaçylarymyz bilen bilelikde dinlemek isleýär, sizi sahna çağırýar. Gökte kanat açan ey kuşlar, yara salam kavuşurun sizden bilin. Al asmanın uçun kuşlar, ak kuşlar, sırdaşlar, ak şapağı karşılan sizden bilin. Al asmanın uçun kuşlar, ak kuşlar, sırdaşlar, ak şapağı karşılan sizden bilin. Aydımım var, arzum var, aydım ak kuşlar. Hey, alkışalım gaydım ak kuşlar. Aydımım var, arzum var, aydım ak kuşlar. Hey, alkışalım gaydım ak kuşlar. İşle yarım arma sinkim, gayratıma kuvunyan enilmida. İkimizin daş olsa da aramı, yaş yürekleri bile huryar elmida. İkimizin daş
Aydımım var, arzum var, aydıma kuşlar. Alkış alın gaydana kuşlar. Aydımım var, arzum var, aydıma kuşlar. Alkış alın gaydana kuşlar. Aydımım var, arzum var, aydana kuşlar. Alkış alın gaydana kuşlar. Aydımım var, arzum var, aydana kuşlar. Alkış alın gaydana kuşlar. Alkış alın gaydana kuşlar. Alkış alın gaydana kuşlar. Deli kömlüm gel nasihat bereyin. Yasıp taşın sever yarım jutma. Kendim alsam akıl sana bereyim. Kedengini kar atan jutma. Kedengini kar atan jutma. Var bolur yiğidin vefalı dostu. Birisem övünüp bolur aşk dostu. Teşedin başına vefalı dostu. Nerede bolsan dost yarını unutma. Nerede bolsan dost yarını unutma. Silindin bolma kadır ilime. Jedil edip kelpi hayır zilime. Kerine boy sonu buli gürleme. Nerede bolsan dost yarını unutma. Nerede bolsan dost yarını unutma. Kendi aydır ağlam akıl sedini. Heves etmen özbeydin gülüne. Adari yetmedi hiçbir kişinin. Ot var soyup komşu bolum jutma. Ot var soyup komşu bolum ajatma. Nerede bolsan dost yarını ajatma. Kebengini kar atan ajatma. Merhaba ile hormatly tamaşaçylar, o wagtlar taýlaşyň näçe gepleşmeden bugun kısanam ahyrlady. Bugun gepleşigimizde biziň meşhur aýdymçylarymyz, aýdymçy dostlarymyz
durdu şeýle de Ahmet Atajanow we Sadırnalar topary bilen siz üçin bir näçe owadan aýdymlary, ajaýyp aýdymlar bilen gepleşmede ýerine ýetirdiler. Gepleşmeden ahyrynda ýene urýarlar durdyň Ahmediň ýüregine betsen ýaşy arzuwlaryny dinlemek isleýär. Durdy. Mehriban arkadamda köp sağ bolsun aýdýan, jany sağ bolsun. El ýurt bähwetli tutumly işler elmedama rawaj alsyn. Menem şu fırsatdan peýdalanyp, bir şeýle ajaýyp döwürde ýaşatýan hormatly arka damynyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, el ýurt bähwet alyp barýan işlerinde de elmedama rawajlyklar arzu edýän. Sag bolun ýetler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi gepleşmeden ahyry elbetde adat boýunça öýüňizden bilýänsiňiz, öň ikiňizden gepleşmeden geçen sanlaryna gatnaşyp owadan aýdymlar dinleýijilere ýetirdik. Owalar taýdaşan natly gepleşmeden ahyry ýurdumyzyň asuwdulugyny, watanymyzyň parahatlygyny, gahrman arkadamyzyň türkmen halkymyz üçin durmuşa geçirýän, gadanýan beýik ýeňişlerini wasp edýän joşuny buýtonşly aýdym bilen çemlemek bir öýd bolşur, adat töwürli şu adata görä gepleşmeden ahyryny şeýle buýtonşly aýdym bilen, ýagny Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watanyny bilen ýylymyda bagşlanan, ýylymyň şygary bilen baglanşykly buýtonşly joşuny aýdym bilen gepleşme jemläri. Gahrman arkadamyzyň, halipa arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edid arkadamyzyň dünýäni tutuluk, dünýä görülük alyp barýan işleri elmedama uly rawajlara betsensin. Ene de alaýjak. Bir hepde de nesip bolsa türkmen owadyny hepden ýegşenmegini owadlar sadaşyna natly etmeşmede diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Belin başa tez edinip halkyny, Bagta baryan ýolu uğran arkada, Gün nogdy eleme düşdi ýalkymy, Getirdiň sowulmaz döwran arkada. Bağ-bağdır ýerginsiz iýdegi bilen, Milletler tanalar lider bilen, Özün giň jahana söýdir bilen, Ak ýoluňyz bagta perman arkada. Ata ýurdum bir mübarek didardır, Yerleri saz, ağaçları dutardır, Kuzogunnu elem bagta duçardır, Siz Türkmeni beýik eýýam arkada. Yaşıp toğu bakar yağlar yağlı Arkadağlı güllerin zinati Bahtiyar güllerin kanati Dost oğullu yollarında Parahatçılığın sağında Dünyan sağı sollarında Ata yurdum ılalışıp nurunda Arkadağlı Güller bar kurur bostanında Bugün ajab toyları tutulya Bahtiyarlı Türkmenistan'ımda Dost oğullu yollarında Parahatçılığın sağında Dünyan sağı